Essalowmaleykum futbol jankoýarlary, Offside tema kanalynyň täze sanyna hoş geldiňiz. Başga hiç ýerde dinläp bolmaýan futbol habarlaryny bizde dinläp bilersiňiz. Bu gezek sizden tesirlerde kanalymyz hakynda öz pikiriňizi ýazmaňyzy haýyş edýär. Onda näme? Tesirler ýazylan bolsa, biz habarlara başladyk. İspanya La Ligasynda Real Madrid ýygylar 2-nji oýunda utuk ýetirdi. Bu aýlawda Real Madrid Realdan mehmany boldy we oýun 1-1 hasabynda deňme-deňlikde tamamlandy. Oýunyň 2-nji minutunda Real Madrid'in ýaş oýunçysy Mariano Diaz hasaby açdy we Real Madrid'i hasapda öň alyp çykdy. 76-njy minutda bolsa Real Madrid'in derwezebany Realdan hüjümçysyna garşy oýun düzgünlüğini bozdy we Real Madrid'in derwezesine garşy 11 metrlik jerime urgusy belgilenildi. Topa ýakynlaşan Joao Marino hasaby deňledi we Real Madrid ýygylar 2-nji oýunda utuk ýetirdi. 9 oýundan soň 17 utuk bilen wagtlaýyn 4-nji Real Madrid, Villarreal bolsa 19 utuk bilen 3-nji ýeri eýlepdi. Zidane, biz mundan has köpüne laýykdyk. Real Madrid'in tälimçisi wezipesinde işläp gelýän Zidane, Villarreal bilen bolan oýundan soň öz pikirini bildirip geçdi. Biz mundan has köpüne laýykdyk. Oglarlarym gowy oýnady. Villarreal'a hormat saklan ýagdaýda aýdyp bilýän biz köp jan etdik. Ýöne şowluluk garşydaş topara gülüp bakdy diýdi Zidane. Angliýa Premier Ligasy. Tottenham Manchester City'ni ýeňip 1-nji orna götürildi. Kaçarlardır Ispaniýada bir-birine gapma garşy gelýän Mourinho bilen Guardiola indi Angliýada garşylaşdylar. Angliýa Premier Ligasynyň 9-njy aýlawynda Manchester City bilen Tottenham duruşdy. Oýunda son bilen Uchin tarapyndan geçirilen 2 gol Tottenham'a ýeňiş getirdi. Netijede 20 utuk bilen 1-nji orna götürilen Tottenham ýeňişi bayram etdi. Bu mövsümde işleri uğruna bolmayan Manchester City bolsa 10 utuk bilen 10-njy ýeri eýleýär. Guardiola: Mourinho ýeke mümkinçilik berseň jezalanýan. Guardiola Tottenham'dan ýeňilenden soň oýun barada öz pikirlerini aýtdy. Bizde nominal hüjümçisi bilen oýnamazlyk seriýasy gynansa dowam edýär. Bu ýalňyşymyz bu oýunda has hem bildirdi. Bu oýunda iň gowy mümkinçiliklere bize ýa boldyk. Ýöne Aguero'nyň ýoklugy bilindi. Mourinho bolsa hakyky professional. Oňa ýeke mümkinçilik berseň ýeterlik derrew jezalaýar, diýdi Jose Guardiola oýundan soňky interwýuda. Ronaldo Real Madrid'e dolanmagy meýilleşdirilýär. Cristiano Ronaldo ýene Real Madrid'e dolanmagy meýilleşdirilýär diýip ýazdy Marca neşri. Bu neşirde Ronaldo Real Madrid bilen baglandy diýilýär. Noýabrda Juventus Ronaldo'y satmak kararyna seredip çykanlygy aýdyldy. Ronaldo'nun Juventus terk etmeginiň iň esas sebäpleri bolsa aýlygynyň ýokarlygy. Maglumat üçin Ronaldo 2008 ve 2018 ýyllarda Realda top tepdi. Indi size ýüzlenýär. Ronaldo ýene Real Madrid'e dolanyrmy? Öz pikiriňizi tesirlerde belläp geçin. Ispaniýada El Clasico'dan soň El Clasico hasaplanylan oýun bu Barselona bilen Madrid'in başga bir klubu Atletico Madrid duruşdy. Derwezebarlara ýalňyşmak däp bolan ýaly Barcelona'nın derwezebany Ter Stegen öz derwezesini taşlap uly ýalňyşlyga ýol berdi. Mundan bolsa Atletico'nun oýunçysy Carrasco ajaýyp ýagdaýda peýdalandy. Bu oýunda bir no hasaby saklanyp galdy. Şeýdip Diego Simeone La Liga taryhynda ilkinji ýerde Barcelona'dan üstün çykmagy başardy. Bu oýundan soň Atletico Madrid utugyny 20'e ýetirip 2-nji orna götürildi. A Serie. İtalya'da Juventus Ronaldo'nun dubl arkaly Cagliari'den üstün çykmagy başardy we 2-nji orna götürildi. A Seriyede Juventus 8-nji aýlawda Cagliari'ni kabul etdi we Cristiano Ronaldo'nun dubl arkaly ynamly 2-0 görnüşinde ýeňişi gazandy we utuk sanyny 16'a ýetirip 2-nji orna götürildi. Häzirlikçe size ýetirmekçi bolan täzeje habarlarymyz şulardan ibaratdy. Video gowunuňyza ýarandyr diýip umyt edýän. Eger şeýle bolsa, like basmagy we tesir ýazmagy unutmaň. Ýene-de siz bilen saglyklykda görüşýänçe.